Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkiýe talip haky 2025 maksatnamasy başlaýar. Türkmenistan Merkezi Aziýa ASEAN formatyny döretmek başlangyjy öňe sürýär. Aşgabatda şoğuz ugru oýunçy goşmaçy otly gatnawlar ýoly goýuldy. Arkada futbol klubu Basir 2-nji ýyl Türkmenistanyň kubogyna münasip boldy. Türkiýede bilim almak isleýän daşar ýurt talipleri üçin ören uly mümkinçilikler berýän Türkiýanyň hökümet maksatnamasy bolan Türkiýe burslary talip haky maksatnamasy üçin ýüz tutmalary 10-njy ýanwarda başlaýan. Bu barada bu talip haky maksatnamasyny gurnaýan edaranyň jemgyýetçilik torunyna habar berýär. Türkiýe Respublikasy dünýäniň dürli künjeklerinden gelen daşar ýurtly talipler üçin Türkiýe talip haky mümkinçiligi bilen universitetleriň gapylaryny açýar. Türkiýe burslary talip haky maksatnamasy üçin ýüz tutmalary 2025-nji ýylyň 10-njy ýanwaryndan başlap 20-nji fevralyna çel dowam edýär. Halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty makul terjime. Türkiýede bilim almak isleýän talipleriň resmi namalaryň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalaryň terjimesi ulgamyna ýer ýöteleşen makul hyzmat terjime merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezlerine ýüz tutup bilerler. Makul hyzmat terjime merkezi Aşgabat Oğuzhan Ankara köçesi A blok. Makul hyzmat terjime merkezi 4-nji gat 401. Telefon belgiler 993 63 78 96 73 993 12 96 48 55. Elektron poçta salgysy makulhyzmat@gmail.com. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornunmasary Daşary işleri ministri Raşid Meredow hormatly prezidentimiziň Malaziýa amala aşyran resmi saparynyň netijeleri barada hasabat berdi. Belenşi ýaly Aziýa ýuwaşy mansewtiniň ýurtlary bilen dostlukly gatnaşyklary ösdürmek dowlat başlygynyň alyp barýan daşary siýasatynyň esasy urlarynyň biridir. Şunda Malaziýa bilen hyzmatdaşlyga möhüm orun değişildir. Malaziýa ýurdumyzyň halkara guramalarda öňe sürýän tekliplerini we başlangyçlaryny ýygdyrly gollaýar. Öz gezeginde Türkmenistan hem Malaziýa halkara tekliplerini gollaw berýär. Bu hyzmatdaşlygy dowam etdirmek maksady bilen Malaziýanyň 2025-nji ýylda günorta günnäger Aziýa ýurtlary birleşigine başlyklyk etjekdigini göz öňüne tutup, Türkmenistanyň Merkezi Aziýa ASEAN formatyny döretmek baradaky başlangyjyny durmuşa geçirmäge girişmek teklip edilýär. Sowda ykdysady ulgamdaky Malaziýa Türkmenistanyň öňünden gelýän hyzmatdaşlar. Saparyň netijeleri boýunça iki taraplaryň gatnaşyklaryň şertnama hukuk binýadyny mundan beýlekde berkitmäge gönükdirilen 14 san dowlatary, hökümetary, pudogary resmi nama gol çekildi we kabul edildi. Türkmenistanda täze ýylyň öňe syrasynda Aşgabatda şoğuz ugru boýunça goşmaçy otly gatnawlary ýoly goýuldy. 23-30 dekabr aralygynda ýolagçylary paýtagtymyz Aşgabat bilen ýurdumyzyň Demirgazyk welaýatynyň arasynda ýoly goýulan otly gatnawlaryndan peýda edilmek mümkinçiligine eýe bolýarlar. Bu barada Orient neşrine habar berilýär. Aşgabatda şoğuz ugru boýunça 23-30 dekabr aralygynda goşmaçy gatnawlar amala aşyrlar. 23-nji, 25-nji, 27-nji we 29-njy dekabr aralygynda Aşgabatda şoğuz ugru boýunça iki otly gatnaw ýerine ýetirilýär. Birincisi 11:20-de, ikincisi 22:25-de urar. Beýleki günlerde ýagny 24-nji, 26-njy, 28-nji we 30-njy dekabr aralygynda bolsa 16:50-de bir gatnaw ýerine ýetirilýär. Şeýle çärelerde injaş mövsüminde ýolagçy gatnawynyň köpelmegi bilen baglanşykly edildi we täze ýylda injaşyny maşgala we dostlary bilen geçirmek isleýän raýatlanyň gatnawyny aňsatlaşdyrmak üçin döredildi. Arkada toparynyň futbolçylary mövsümiň dowamyna 3-nji bayragyny gazandylar. Arkada topary ýurdumyzyň ýokary ligasynyň çempionlugynyň Naýbaşy kubogynyň üstüni ýurdumyzyň kubogy bilen ýetirdiler. Arkada şäheriniň Adawer topary Aşgabat köp uğurly stadionda geçirilen dowuşlukda geçen ýyl finalda çykyş eden Ahal toparyny 1-0 hasabyna ýeňleşe sezewar etdi. Kubok uğrundaky bäsişiň final dowuşu garaşylyşy ýaly arkada toparynyň hüjümlerine geçdi. Geçirilen hüjümleriň netijesini 45-nji minutda arkada toparynyň oýunçysy Begenç Aýakmamedowyň depen topu netije ýerdi. 1-0. Dowuşyň ikinji ýarymyny toparlar kernäçe hüjüm etseler de hasap ütgemedi. 2023-nji ýylyň başynda döredilen arkada toparynyň kubok bäsişiginde Basir ikinji ýyl ýeňiş gazananlygyny bellemek gerek. Geçen mövsüm geçirilen birinji final dowuşygynda bu topar Ahaly 3-0 hasabyny ýeňleşe sezewar edipdi. Ahal toparynyň ýurdumyzyň kubok uğrundaky bäsişikde 4 gezek ýeňiş gazanmagy başardy. Kubok bäsişiginiň
2013-nji ýylda geçirilen final duşşugyny Altynasır toporuny 2-1 hasabyna ýeňen toporu şol ýyl Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Ali Gurbany tälim beripdi. 2014-nji ýylda Balkandan 3-2 hasabyna üstün çykan topor bu üstünlüge Gonç Muhammed Öwekowyň ýoglaşlygyny ýetdi. 2017-nji ýylda üstünlük Rowşan Meredowyň tälimçiligine gazanyldy. Şol ýyl ahal topor paýtagtymyzyň Köpetdağ stadionunda geçirilen duşşukda Şagadamy 4-0 hasabyna ýeňilişe sebäp etdi. 2022-nji ýylda Şagadam bilen geçirilen duşşukda üstünlük Mergen Orazowyň tälimçiligine gazanyldy. Şonda topor garşydaşyny 5-0 hasabyna ýeňilişe sebäp etdi. Şu ýylyň dowamında durly ýarışlarda bu toporlar 5 gezek özara güýçli ýynaşdylar. Olaryň hemmesinde hem ýeňiş arkada toporynyň tarapynda boldy. Türkmenistanyň ýokary ligasynyň çägine 4-1, 4-0, 5-1, 2-1, Naýwaşy Kuba uğrundaky duşşukly 3-1. Kubok bäsişiginiň final duşşugy. Arkada ahal 1-0. Gol 45 Begenç Akmamedow. Duýduruşlar 39 Begenç Akmamedow, 66 Mekan Saparow, 89 Awdy Bäşimow, 33 Magtymmerdi Berenov, 84 Azat Rahmanow. Geçirilen ýeri Aşgabat stadiony. Duşşuň emini Berdimämet Attyýew. Kömekçi eminler Ahmet Begnazarow, Yusuf Jumamradow. Ýaşdaky emin Eziz Ýazmuradow. Gözegçi emin Ellar Ramazanow. Duşşuň komissary Maksat Seýitguliýew. Ine mehribanmış doktor. Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyna sizi ýetirmek isleýän habarlarymyz şoldan ibaret. Gepleşigimiziň ilk sanynda görüşýänçek hoşta bolun.